Assalamu alaykum hormatly adamlar. Berqara döwletimin bahtiyarlyk döwründe gahrman arka dağımynyň taýsy taýalaty bilen ýurdumyz ösýär, özgörýär. Ene mährum adamlar Dünýä Edebiýaty jurnalyna halipa şähertlik ýoly 5-nji gidek sanyny halipa terjemeci, ýazgy şahyrymyz Mämmet Seýidowyň ömri dörejlik ýoly barada taýýarlamak maksadyny Magtumuladynaqy döwlet bayragynyň eýesi Mämmet Seýidow 1925-nji ýylda Ahal welaýatynyň Durun owatyny dünýäge ýenýär. Ol özüniň zähmet ýoluny 1944-nji ýylda şol wagtky Uçguny atly etrap gadedyny jogapkär işgär bolmakdan başlaýar. 1945-nji 1948-nji ýyllarda ol watan gullugyna bolýar. Goşun hataryndan gaýdyp gelenden soň Türkmenistany gadetyny bölüm müdiri, Türkmenistan gazetini redaktor, şeýle de ýazgylar birleşigini edebi maslahatçy bolup işleýär. Ustad şahyr Mämmet Seýidow dörejlik işini 1945-nji ýylda başlaýar. Ol özüniň 41 ýyllyk dörejlik ýoluny şahyrany hemde kassa eserleriniň 30 golaýyny neşir etdirdi. Olaryň arasynda Türkmenistan neşriýaty tarapyndan 1970-nji 1983-nji ýyllarda çap edilen Arzugulun hengilligi, durun mukamy, bahar günnüligi, bahar bilen duşuşyk, meniň hadynam, owy ertekisi, seniň aşkyňda, 5-nji okean we beýleki kitaplary bar. Onun Sarman Atanyň ruwayatlary diýen kitaby 1984-nji ýylda Magarov neşriýatynda neşir edildi. Mämmet Seýidowyň bir neçe goşgulary we poemalary 1972-nji ýylda Gumdaky Aýyzlar kitabyna girdilýär. Şahyr soňky ýyllarda bir neçe kassa eserleriniň üstüne işleýär. 1983-nji ýylda Edebiýaty jurnalyny Sehra şemaly romany çap edilýär. Ol köp ýyllaryň dowamyny häzirki Garagum jurnalynyň şahyryýet bölüminiň müdiri bolup işleýär. Ol Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in Yevgeniy Onegin, Lermontowyň, Nekrasowyň, Kononbayewiň, Rustamyň we beýlekleriň aýry-aýry goşgularyny türkmen diline terjime etdi. Zehindi şahyr Mämmet Seýidow hoşgulaw ýakymly ýollaş hem ýaşlaryň halipasy baradaky ýagty ýadygärlik onuň dostlarynyň we şahyryň pähimli poeziýasyny hormatlaýanlaryň ýüreginde hemişelik saklanar. Hormatly adamlar, halipa, ýazgy, şahyr Mämmet Seýidow fady gurulmadymyzda diňe bir şahyr, diňe bir ýazgy bolman etemde dünýä halklarynyň ýazgy şahyrlarynyň eserlerini çeper terjime etmekde de ul bir hyzmatynyň badygyny ýatlamak ýerlikli bolar. Ine Dünýä Edebiýaty jurnalynyň 5-nji sanyny halipa terjimecimiň terjimelerini halkyna ýetirdik. Ha hemmemiziň bilişimiz ýaly Dünýä Edebiýaty jurnaly, Dünýä Edebiýatynyň naýbaş eserlerini türkmen okuwçylaryna ýetirmegin bugün günlerim dowam edýär. Dünýä Edebiýaty jurnalyny bir näçe bölümçiler hereket edýär. Şol bölümçileriň arasynda ilkinjiler hakynda diýen bölümçemiz hem hereket edýär. Ilkinjiler hakynda bölümçemiz adydan belli bolýaly. Ol biziň türkmen edebiýatymyzyň türkmen terjimeçilik sunuwatyna uly iş bitiren halipa terjimeçilerimizi ýatlamak. Bu bölümçede häzirki güne çenli bir näçe halipa ýazgylarymyz, terjimeçilerimiz ýatlanyp geçildi. Olaryň eden işine, terjime işlerine hususan aýratyn seýin berildi. Anha olaryň arasynda Gurwan Sahiyedow, Galy Verse Kerim Urwanepiyesow, Şadur Çariyev, şeýle de bir näçe ýazgylarymyz öz ornuny tapdy. Şol münasip görülen ýazgylaryň arasynda Mämmet Seýidow bar. Mämmet Seýidow hemmemizem bilýäs mektep döwründe Mämmet Seýidowyň goşgularyny Durun MUKAM diýen poemasyny öwrenipdik, ýadymda düşýär. Mämmet Seýidow 1925-nji ýylyň 5-nji fevralyna Bäherden etrawyna dünýäge ýenýär. Onuň esasy dörejlik ýoly onuň Magtumuladynaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili edebiýaty fakultetine okuwa girmegi bilen başlanýar. Onuň bir näçe gazet jurnallarda işlemegi, şeýle de onuň şol edebiýata bolan çuňur söýgüsi, dörejligi ony has hem uly ýollara ýetirýär. Mämmet Seýidow hakynda söz açylanna ýaňa bellap geçişim ýaly şu mektep döwründe Durun Mukamy poemasy ýadyňa düşýär. Galy Verse
şol Mämmet Seýidowyň kitaphanada ýadymda düşýär. Mektep kitaphanasynda da batda şol 5-nji Okean diýen poemalar kitabı, soň Bahar günneligi diýen şygyrlar toplumy kitabı. Şol näçe sanasaň sanap oturmaly Mämmet Seýidowyň dörejiligini, hasym içgin aralaşanda onuň şeýle diňe bir Türkmen edebiýatyndan, näle dünýä edebiýatyndan hem şeýle habarly adamdygy, agramly adamdygyny ýatlasyň gelýärdi. Şol dünýä edebiýaty diýilende Mämmet Seýidowyň, Pushkiniň, Lermontowyň, Nekrasowyň eserlerini terjime etmegi biziň dünýä edebiýatyndan edilen uly iş bolmak bilen biziň Türkmen edebiýatymyzy hem baýlaşdyrdy. Häzirki wagtda Atajan Tagan, galy berse Kömek Kuliýew, galy berse de şular ýaly häzirki zaman ýazgylarymyzyň terjime etýän terjime eserleri bilen bir hatarda şu biziň aramyzda merhum ýani Şadur Çarif, Kakabay Gurbanmuradow ýaly şahirlerimizin, ýazgylarymyzyň hem terjime eserleri biziň dünýä edebiýat jurnalymyzyň sanlaryny ýygyder okujalara ýetirli. Şol Kakabay Gurbanmuradow diňe bir kıssa eserlerini däl eýsem Rus edebiýatynyň esasy şahirleriniň goşgularyny türkmen diline geçirmekde hem kän işleri bitirdi. Terjime edilýän ýazgylarymyzy hatyralamak, olaryň eserlerine içgin syn bermek, öwrenmek bilen biz halipalar diňe bir ýüzüýüz görüşmek däl eýsem şolaryň eserlerini okaban biz köp zatlar öwrenýäs. Hasym kämilleşýär. Mämmet Seýidowyň Gumdaky ýyllar diýen kitabyna onuň terjimeden birnäçe eserleri girdildi. Galy berse biz aýtdyk şu wagt Mämmet Seýidow Rus edebiýatyny birnäçe eserler türkmen diline geçirdi diýdik. Şolar wagtyň özüne Mämmet Seýidowyň öz dörejiligini, ýani öz ýazan şygyrlardyr, poemalar hem ingliz, fransuz, polyak dillerine terjime edilip şol halka ýetirildi. Bu diýmek Mämmet Seýidowyň 5-nji Okean poemalar toplumy, galy berse Bahar günneligi adly şygyrlar toplumyna onuň esasy naýbaş eserleri, naýbaş şygyrlary ýerleşdirilip durly ýyllarda çap edildi. Terjimeçilik sunuwatyny kämilleşdirmekde, halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde, galy berse ýaş terjimeçilere halipalarymyzy hatyralamakda ulul mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan, goý hormatly prezidentimiziň jany sag başy dik bolsun, il ýurt bähwitli alyp barýan işleri mundan biýana darawa jalsyn. Türkmenistanyň gahrmany, gözel şaly we dowam edýär. Öňe Mämmet Seýidowyň terjimeçilik işinde söhbetimizi başlasak. Diňe bir terjimeçilik ýoluna da däl. Mämmet Seýidowyň özü bir gowy şahyr da. Şolar ýaly halipalar ýatlarynda olar bilen işleşen, olar bilen döwürdeş bolan, olar bilen pikir alsan adamlar bilenem tehwit bolmagyň manfa var. Mämmet Seýidow bilen men edebiýata ýaňrak gelenem bolsam, ýüz görüşmegem, gürleşmegem, pikir alşmagam neser etdi maňa da. Teräli men ilkinji kitabym, Ilbukjam adly kitabymyň redaktory şol Mämmet Seýidow da. Şo Mämmet ağa ilkinji goşgulamyň bizden geçiren şahirda. Ya şahirler seminar geçirýärdi. Sonra gelemde men bir depter getirdim. Ýazyp beren depterde ol depter. Sonra şu depterdäki goşgulary men hödürledim boli. Sonra Mämmet ağa özüne tapşyrdylar şonu. Şu ýerden goşgularyny bir eliňe alsaň, bir maňdyňa batsa, öz pikirini aýtsaň diýip Mämmet Seýidowden şonu bir
soradılar da ol adamlar edebiyatın lehenleri ol doğrusunu aytam. Biz olardan öğrenen zatımız kän. Olary goýýan hurmatymyzam bolýar. Ondan ol gow şahir son ýalam Mämmet Seýidow terjime etdi. Ýoýman bolşýaly şygyrlary haýty dil bolaýtyn ol özbekçemi ýa rus dilindenmi tapawut ýok. Şonu geçirirdi. Biz şondan terjime etmäni öwrendik de dogry. Şol elime alýan lukmany diýen kitab meni o wagtlar kitabımı çıkararlarım etmedim. So men goşgular depterim getirdim bolin. So goşgular depterime bir göz getirmegi sondan etaty haýy edenlerine ol şol nisriyatty işleýär. Seýdibim men kitabymı Mämmet Seýidowyň öz ady bilen redaktörlenip sonýary dünýä indi de. Ondan ol kitaplar baş boldy da. Bugün otur ayçın diýen ulu kitabın başında şo var da. Doğru diýär. Şu gurrumyň başynda eýem şu Mämmet agany bile işleşen durun eýem halipa saýan bir mesemelim duyuldy da. Duyulýanlygy edebiýatyň bir gadanyň üstünlügi bolýar. Edebiýatda hükman halipa şägirtlik ýory hükmany bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Kahraman arkadaşymız bir edebiýatda bolsun, sungatda bolsun, medeniýetde tapawut ýok. Umuman bir bar zatyn bar ilep bilýän beýik insan. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň Kahraman arkadaşymyzyň Türkmen edebiýatynyň bir lehenlerini, görnükli wekillerini ýatlaýan, oň titrlerini misal getirýänligine de buýsanýar. Hormatly prezidentimiz Kahraman arkadaşymyz umumanam şeýle Türkmeniň edebiýatda bolsun. Görüwli epatymyz bar da. Küstepdi tantamyz bar da. Şolaň hemmetine eýe gerek. Hakyky eýe bolanna ol o watan güllemek bile bolýar. Medeniýeti, tungaty, şeýle ýokary çykarmak bilen bolýar da. Her bir şahsiýetlerine ýatlanmak bu da adam häçilen bir bilen nusxasy bolup durýar. Adam meselen şahirler, şahir ýazyjy ol adamlaryň bakydyr olar. Bular eteri bar da, eterler ýaşaýar da. Şoň üçin hormatly prezidentimiz Kahraman arkadaşymyz mawtyn bolýanmaşla. Ählisini ýatlaýar. Mämmet ağa bar da, ol bir paýdyn, Türkmen adam da şol. Şunýaly diýen men Mämmet ağa men koşulamy okudum diýen de. Okudum. Sen şahir bolardyň da diýse, bir aýdýan bir edil bir şo derejä ýetenlerini öýtýän de. Ana şonýaly bir galkyndyryp bilýän bir asyllardan da. Sizin jurnalyňyzyň özü bir avril jurnal. Ondan dünýä edebiýaty diýip adlandyrylýar. Dünýä edebiýaty bolanyny dünýäň gözüniň ýazy şahirleriniň eserleri çap edilýär. Doğru. Mämmet Seýidow ýaly, Kerim Urwany pes ýaly. Şahirlerden men nusxalym. İlkiler men şu rus edebiýatyny meselen Marina Tsvetaýewany, Anna Akhmatovany, Ukraina şahiri, Desi Ukrainkany. Şolong hemmetini terjime edýärdim de. Ondan sonra terjime edemde Mämmet ağa bolýam kadi kurýanlarym awelli de. Ondan şo diýerdi. Ay güzelgiz mana bir Türkmen edebiýatyny ýaly edipdiň diýer de gülýär de. Onu bolan näler, onu edil özüm gaýtaladym MUKAM men diýärdim de. Türkmen edebiýatyny ýaly edipdiň sen diýär de. Şonýaly etibäri men onu özüme şeýle halipa saýanyň bir sebäbi bar da. İlkinji kitabymyň redaktory bolanynyň özü maňa ýeterlikdi de. İlkinji kitabı redaktor bolup. He. Şol redaktörler da şo kitaby. So gelenimden men şu älime, şu
zıykrak geldim diýende hemisi men bu äleme kurtawurdım diýip bilmeýän teber älem gaty ul bu jogapkärli älem täbi. Muňa giýreýini sen giýip bolýan älem dälbi. Ýokurdan berilen dehin bilen giýirmelýärbi. Ha, şoň üçin gaty özümizde ýaşka jogapkärçilikli garardyk da utanýardym taşy. Bir tercüme ettim şonuşlar nähile ki görýärkä diýip nemesem bir gerek lah edip güldü de göderleydi. Özüm gadan ýaly daýdym men ýa-da. Ha, şon ýaly ýatlamalar bilen Mämmet agany men gaty seýleýän. Ular bolmadyk bolsa Kerim Burhany pes fiýaly. Kurwana berdi fiýaly. Mämmet Seýidow fiýaly, Nur Bayram fiýaly. Şahirler bolmadyk bolsa biz edebiyatda ýa gelerdim ýa gelmedim de. Şolum hemmeti sana şeýle fiýin berip teni her bir taraply şeýle bir kalkyndyryp ýa-da bilerdim. Sana umid bar, sana ynam bar diýseler, ganyp galýardyk da. Kerim Burhany pesum özünde Mämmet Seýidow'da Nur Bayram'ın himmetinde de öz boluş aýratynlyk bardy da. Şol aýratynlyklarym bolmagy bilen hem şolar edebiyatda galýardy. Berkarar dowlatymyzyň paýtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiň ýa-da sawallary bilen bizim näşe Türkmen edebiyatymyza, Türkmen medeniýetine uly şöhret getiren Funod işgärleri, ýazyjylar, şahyrlar, dramaturglar täzeden bir şolaň dörözlük dünýäsini açmakda gatly işler edilýär. Şolaň biri Türkmeniň uly söz ustady, halipa, şahyr, hem terjümeci Mämmet Seýidow. Üstlenlik ogurda rahmat çekýän adam üçin hormatly prezidentimiň döredýän mümkinçilikler çäkdi. Ine şol mümkinçilikleriň özü şu jogapkärçiligiňi hemem täze gözlegleri bilen rahmat çekmäge ruhlandyrýar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň iňir gözel ýerine alham teýilgähini gurup bermegi, bul söz sanatynyň hormatyna gurulan ajaýyp sunugat eteri. Ine şol ýerde söz sanatynyň ustadlarynyň heýkelleri oturdular. Ine şol halipa ýazyjy şahyrlaryň arasyna agam Aşyrbert Kurtuňam heýkeli bar. Ine şu gezek şu Mämmet Seýidow ve bağışlanıp döredilýän gepleşige gatnaşmak men üçin hasam ýakymly boldy. Tebebi ilkinji nowatda men ilham teýilgäh gözeňme geldi. Şo ýerde şu halipa ustadlaryň bir ýerde heýkelleriniň jemlenmegi, bularyň bir birleri bilen häzir hem bir dörejilik söhbetina guraba turan ýaly bir ýakymly duýguny bagşlaýardy. Bir ýazyjyň şahyrlaryň biriniň aýdan sözi bar. Şu zihinli adam himmedatda zihinidir diýerler. Şoňaly şu Mämmet agada şoňaly köp taraply zihinli adamlaryň biridi. Orta mektepde okap ýörkäm dogry Mämmet agam şu Sowretynyň Mämmet agam dörüjüniň bir yskyna düşen oglunlar da ýaş oglun wagtymyzdan has şoňur aralaşyp otursak Mämmet agam boşgularynyň bir aňyryny bir giden düýpsi umman öwüşgünni şeýle bir Sowreti bar. Türkmen diliniň aňrywaş derejedäki sadadan bir şöwlemligini hem ýokary derejedäki seperçiligini Mämmet aga diňe öz boşgularyny, poemalaryny däýerli şu özüniň terjime eden türlü dillerden bir dünýä edebiýatynyň türlü şahyrlarynyň köprek eden terjimelerini de dürüzlük okuyumunun zihininin köp öwüşgünligini sol terjime işlerine de Mämmet aga siňdirdi de. Mämmet aga esasen kıssa eserlerine de ýüzlenip bir umut ajaýyp bir kedargaç romanyny ýazdy. Şu kıssa eserlerine de Mämmet aga şahyrçylyk bir zihininiň gudraty görünip durdy. Oşu eserlerini Türkmen dilini geçirýän gaty kyn işler. Dilin gaty inçeliklerini belet bolmaly Türkmen diliniň. Hemem şu şöhretin aňrybaş derejedäki şu inçe tilsimlerinden hem şeýle umut baş çykarýan
şahyr bolmaly. Mämmet Seýidow hem şol agam bilen hem gatnaşyp taklan adam, dörejlik gatnaşygyna bolanyny bilýän, onuň ajaýyp goşgularynyň kiçilikden bir gowur okuyan, hem onuň bir şahannaz we şeýi degisme ýomagy bir ökde ustat adam hökmüne dörejlik adam tökmüne men ozalam onuň dörejligi bilen içkin gyzyklanýan. Dünýä edebiýaty jurnalyna şu ýaşlaryň terjimeçilik sunugatyna aýratyn bir kämilleşmekleri üçin dürli halipalaryň orukdurmagyna dürli işler alınıp barlýar. Hem mehriban arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň şu ýörüýtine öz şahatam bilen açyp ulanmaga berilen metbuat öý toplumynyň döwri wagt binasyna işleýär. Şu döredilýän mümkinçiliklerden ruhlanyp biz özümiziň iş ýerimiz bolan nesil gadiýetiniň işiniň daşyndan biz öýe baramyzdan soň beýlek nesirler bilen hem ýakynan gatnaşyp taklamaga bir özümize uly bir borç goýýar. Hormatly prezidentimiziň döredýän mümkinçiliklerine öz dörejilikli rahmetlerimiz bilen jogap beresimiz gelýär. Şoň üçin başga nesirler bilen hem gatnaşyp taklamak biziň hemek işgärler kardeşlerimiz bilen agdy birligimizi berketýär. Hem bir halipalardan bize öwrenmäge uly mümkinçilikler bolýar. Şonuň bilen birlikde de halipalardan öwrenenlerimiz hem ýaşlara ýetirmäge bize uly mümkinçilik bolup durýar da. Indi şu dünýä edebiýaty jurnalyna şahyr Mämmet Seýidow bagyşlap Miwel Daraktyň hikayaty atly uly gowrumly makala taýýarladym. Suratlar görüp oturkan pursatlar kenda da gyzyklanma döretýär. Şu şahyryň ýaş mektep okuwçylarynyň arasyna bile düşen suratlary bar eken. Şolary görüp oturkan şu şahyryň gelini ol Cennet Daýdanyň gürrüň beren pursaty ýadyma düşdi de tebebi. Men ýa ol Cennet Daýda şol Mämmet Seýidowyň ýazýan goşgularyny, poemalaryny hat ýazylýan enjamdygy öýde şo kömek edýän eken. Goňşurak ýaşaýan gyzjagalaryň biri gelip Mämmet ağa gayrat et. Mektebimizde şo Yevgeni Dabrandakyň mektep ýylları atly goşgusy bar. Şoňa walyk tansyna taz goýup şol ýerine ýetirjek bolýar. Şo goşgyny terjime edip beräýdi diýip gijen bir wagt geldi ýa-da onuň şol Mämmet ağa bu bir çağıdır, göwünü galmasyn, göwünü biter diýip gijen çynna şonu oturup terjime edip ýygynyna maňa gelin gayrat et. Şuny bir hat ýazylýan enjamdan geçirip ber, çağanyň möhümini bitirelip şeýip haýş edip ýazyrdy diýär-de. Indi bu ýerde näme görkezýär Mämmet aganyň şu ýaşlara da sarpasynyň ululara goýan hormaty ýa gelinine gayrat et gelin şunu hat ýazylýan enjamdan geçirip beräýdi diýip bir haýş etmek uladamyň mertebetiniň şu şeýle uly bolanyny görkezýär-de. Gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen bir ýurdumyzda mundan kelim ýyl öň şeýle bir gowy jurnal neşir edip başlany dünýä edebiýaty diýipden şol jurnalyň şu man bir Türkmen okuýjylaryny dünýä edebiýatynyň dürdaneleri bilen tanıştırmakta eden hem edýän işleri gaty uly. Dünýä edebiýaty jurnaly şu Mämmet aganyň eden dürli şahirlerden eden terjimelerini şu okuýjylara ýetirdi. Döwür ýetişýär, ýaş dehinler ýetişýär. Olaram şol edilen gowy işlerden, terjimelerden, asyl nusgadaky eserlerden habarly bolmalylar. Ne şoň şeýlem şu dünýä edebiýaty jurnalynyň bitirýän işleri gaty gowandyrjylardylar. Şu 2008-nji ýylda Türkmen Döwlet Neşriýat Gollugy tarapyndan çap edilen şahyryň arzuwlyň hiňilligi atly kitapçasy çap edilipdir. Odan suratlar bilen bedelen kitap. Onuň şu kitaby açyp görsem Türkmeniň belli şahsiýetleriniň biri Juma Ýazmyradowyň bir el ýazma bilen ýazan ýürek buýsanjy wada Mämmet Seýidowyň nebereleri, agtyklary, çoğuluklary siziň ataňyz beýikdir. Siz onuň mertebesini saklaň diýen ýaly gowy sözler bilen ýazyp goly bilen şol ýürek ýazgy ýazyp towgat beripdir şolary. Şol halipalaryň islenip pursatda bir-birlerine goýan tarpasynyň çäkdirligi biz ýaşlar üçin hem biz üçin hem nusgaluk. Sebäbi şol halipalaryň bar wagtyna gatnaşyp saklan, bir egin neşleriniň şol
bir-birine bolan hormatyny soňam olaň nesline miras goýmaklary gaty uly täsir etdi. Ukrain şahyry Lesya Ukrainkanyň arzulary hemem MUKAMlar atly goşgularynyň rus dilinden terjime edilen görnüşiniň galam bilen el ýazmasy bar eken. Mundan başga şahyryň gatyken düşülen suratlary, terjime kitaplary bar eken. Ine täjik ýazajaty Mirza Tursunzadanyň Hasan Arabakeş hemem Aziýanyň tezek poemalaryny terjime edipdir. Oň ýygyny kitabyny Ogul Jennetdaýda öňümde goýdy. Ondan şonuň bilen birlikde de Mämmet Seýidowyň öz eserlerini hem daşary ýurt dillerine bir näçe ýurtlarda terjime edilenliginiň şaýady bolduk. Ine Mämmet aganyň bir näçe goşgulary ajaýyp hiňleri bilen häzirki günetçelli bir aýdymy öwrülip teleradio ýaýlymlaryň üstü bilen dinleýijilere ýetirilip dur. Mämmet aganyň dörejiliginiň aýratyllygy öwüt nesihat täsir etdi. Bir ajaýyp goşgulary bar. Şeýle-de Mämmet aganyň ýazan şygyrlarynyň her biri bir milli ruhda bir sünnälenip döredilen eserler. Aşağına aqyllyzly asmanyň ortasyna at gaýtarym märeken şu dutara qakyp otyr elleriň menzillere aşyp gidýär her mukam. Joşoyun gaýnap joşoyun ışgyň ody yaman eken janlarym garyp gelse sene mine goşoyun ışgyň ody yaman eken janlarym. Ýanglananna Şah Abbasyň dat diýip söýgüniň öňünde edýän tobasy dört menzillen süýşüp gaýtdy garagan Qara Seýitliň sigan magşyň obasy. Doňon ýaly dymyp durdy märeke, doňup dur giň asman giňden düzler, her wakanna muğjizalar döredýän akjadyly gözler, keremli gözler. Eger başga bir wagt duşanmalsaňyz, görneçi kökmüňiz ýöredördiňiz, sizden başga kudret bardyr öýtmezdim. Şoňa şükür silem gudrat gördüňiz. Erehimsiz sultanlar, gazaply şahlar, ey meniň obamyň nowça gülleri, şonu baryňyzy edipdi ýetir sazannanyň hökmürewan elleri. Şinnem gödeňimden giden ok, alüýmäniň çogun oýnap duran gyz, gödünni kep sazannanyň eline keteniniň ýeňin çeýnäp duran gyz. Bilýärmin men hakydyny gelen ok, juwan gyzyň edip duran işleri, köýneginiň nagyşlanan ýeňini kertip gitdi päk ýaly dişleri. Başga da köp adamlaryň içinde özüni duýmaýan şonuň ýalysy, çilim düşüp ýöne ýere ýanmady, toý edýän ýaşulyň täze halysy. Ýadymda men ine şonna şamrat, uzun gece yürekleri bektirdiň, iki oban adamlarynyň nazaryn uzun gece bir özüňe baktyrdyň. Şolar ýaly gijeleriň ençetin yüreklerde goýup gitdiň ýadygar, seniň bilen hemra bolup bir mahal köp ýerlere aýlanypdy şu dutar. Inni welin tuqa taala damap dur, toy meýlisiň bir wagt kızzynaty, hani dostum, hani senin ellerin, hani şu dutaryň goşaganaty. Oğlan magşy oğlanlykdan saýlanyp, sallat eşigini geýen mahali, ýaňy 7 ýaşyn arka atypdy, gurban nepes agan körpen ahali. Deň duşlary aýyrmaka aýagyn, heniz aga jatyň üzeňinden goňşy golum lezzet alyp ugrapdy, şamradyň dutarynyň sesinden. Kicicik barmaklar degenne tara, uşak kuştek kalkınardı gögünler, şey diyerler sebep bilen şamrat, oğlan mağşat sataşıptır şo günler. Dinlep körpe sazannanyň sazany, ine sahyň şonne beren bahasy, kel bagşydan galan ajap taragtyň ösüp gelýär ýene-de bir şahasy. Eşi diýärmiň söwür dostum şamrat, dostun onu ýatlamasyn niçiksi, ustatlar howaýy sözleýänler aýtmazlaryň 7 ölçäp biçipdi. Bedesede güller ösen agajyn,
hoştap itin töwerüne eçilýär, şüpel tepe düşünne ýadyma men öňümde şeýle sahna açylýar. Hindistanna adamlardan hıň berýär, kelketdäniň giň zalynyň gujagy, görnähili jadylapdyr hemmetin seniň dostun anne geldiň gyjagy. Zal doňup dur ýanglananny hewetim, zal gaýnap dur gutoranny hewetim, geň alyrmak başar daýmaz her kime hindileri mukamlaryň dünýesin. Diýer onu bir jedinläp görenler, mukam diýilýän zat şeýle ýanglansyn, el çarpylyp zal joşanny her gezek ýyljyraklap tersegiňe galansyn. Mämmet ýaly beýik halypalaryň bir hem asıl nusgadaky eserleri, Türkmen dilinde öz ýazan eserleri, goşgulary, beýlek eserleri bilen bir hatarda şolaň bir terjime eden eserleriniň giňden ýaşlaryň arasynda bir wagnefigat edip biziň işimizde de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň şu oku terbiýesilik işlerinde de ýaş talyplary şu terjimesilik sunugatynyň iňsek terjimlerini öwretmekde de Dünýä Edebiýaty jurnalynyň şu çap edýän terjime eserleri gaty ullakan bize yardım edýär, gaty ullakan golluk berýär. Dünýä Edebiýaty jurnaly bilen şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň arasyndaky bir gatnaşykmy, hyzmatdaşlyk hakda gurrun edýärse, terjimesilik sunugatyny şu öwrenmek diýilen nat bilen özüň öz eliň bilen ýazanda şol ikisini deň uğurduş alyp gidende gaty oňat öwren bolýar şonu. Şoň üçin talyplarymyzda da her şini şeýle tawsiýa talap edýär şonu hemme öwrenmeli nähili edilýänligine Mämmet ýaly beýik halypalaryň bir eden terjimelerinden öwrenmeli hem özüň şol buratyň özüň terjimesilik işi bilen iýdigiderli meşgullan başlamaly, baştan, durup baştan, ýaşlykdan. Ana şonu gow terjimesi bolup ýetişmäge mümkinçilik görýär da. Ha şu aýdymçylygymyň dilinden düşmän gelýän Tomazosyň ulu höwes bilen diňleýän aýdary ülkämiň toý taşagyna diýip bir Mämmet agam mundan telim ýyllar mundan aýdym bolan goşgusy käne Mämmet aga terjime edenni iň ýüregine ýakyn bir rahatlary saýlap alýan eken eserlerde terjime etmek üçin. Hem şoň hem terjime etmeden öňürti şoň nähili derejede bir aýdary bir Türkmen okuyucusynyň bir dünýäsine bir oňat gawat geläjek, saýjak rahatlary saýlap alyp hem terjime edýän şahyryň özüniň bir ýanky bir dörejlik aýratynlygyna sarlaşmaly gawat gelmeler terjime edýän rahatlary. Şol Mämmet agaň eden terjimelerinden Resul Gamzat ýaly, Kaýdan Kuliýew ýaly şoň alyp bir meşgul şahirlerin goşgularyny terjime edip Türkmen okuyucularyna ýetirmegem Mämmet aga ýaly halypalar özlerini partada edýärler. Şonuň terjime de edýärler. Şo Resul Gamzatdan eden terjimeleriniň iň ilkinji bir başlanýan şu kitapçasyna başlanýan eserleriniň biri şu dil hakda da eni dilim diýip bir goşguly bar da şonu terjime edenim Mämmet Seýidow. Käbirin bejerýä dertden beladan özge diller onu ýatlap durmaýyn. Ertir dilim ýitsek bolsa dünýäden ertir däl, men şun ölmäge taýyn. Tribunasyndan assambleýaň oy ol ýanglananok diýsinler. Ýöne bolyn meniň üçin dünýäde şonun beýik dil ýokdugyny duýdumlar. Şu ajaýyp Türkmen halylanmaz hakynda ýa-da keşde gaýmalanmaz hakynda bolsun, ajaýyp milli kalbatyňan aýdym sarlarymyz hakynda bolsun, bedawatlarymyz hakynda diýjekmi, tebigat gözelliklerimiz hakynda diýjekmi, umuman milli baýlyklarymyzyň islendiği hakynda söhbet açanda Mämmet Seýidow ýatlamalyk mümkin näl. Sebäbi Mämmet Seýidow her bir döredýän eserini Türkmeniň milli sunugatynyň gözelliklerini söz sunugaty bilen, suratkeşlik bilen beýan edipdir. Onuňa şeýle goşgy tetirlerini bir okap beretim gelýärdi. Hoşy sigarlan tiňren seliniň ýüpek ýaly demi, sehir ýyliniň gaýnadan sargany çarwa geliniň
ine ak bakarın tağam sahir. Giyin yaylalan atritli çemeni, kömeleklen güverçekläp dömeni, ak boğdoyun tüýdi gowa temeni, ine gül bakarın tağam sahir. Gelin tapat çomuşlaryň goşary, çarwalaryň keypine keyp goşany, gaýnadylan çarşyň täze toşawy, ine bal bakarın tağam sahir. Astı üstü tebiği baýlyklardan doly Türkmen toprağymyň waspyny tünnäläp kişde gaýan ýaly söz sunugaty bilen halk köpçüligine miras goýan beýik şahyr, söz sunugatynyň ustady şahyr Mämmet Seýidow hakyna onuň dörejiligi hakyna näçe öwrenmäge zatlan köpdigine göz ýetirdim. Ine onuň degişme bilen aýtýan ýiti ýomaklaryny dinleseňem onun öwrenmäge zatlarken şeýle-de onuň ýazan eserleri hakyna halipalaryň aýdan gurrunlaryny ýadan mirasgalaryn ýazgylaryny okanda Mämmet Seýidowyň halk üçin eden hyzmatynyň çäkde ullugyna göz ýetirýän. Ana Atamrat ağa Türkmenistan nesriýatyna işleýän ýyllaryny 12 ýyl isläpdirdi. Şonu şu 4 kitap nesri taýýarlandygyny ýazypdyrdy. Ine şu Atamrat aganyň makalatyna aýratyn bir bellemeli zat. Mämmet Seýidow şu redaksiýa gelýän goşgulary şu timarlap gaýýady çapa taýýarlanna şeýle tünnälik bilen teretýär. Şu gelýän awtaryň goşgularynyň ýekiji ýerinem bir park garamaýan eken, şeýle teretip şolaryň sağlaşykly şu getirilen goşgularyň beýik derejä çykmagyny gazanypdyr ýöne peselmegine ýol bermändir. Ine şunu aýratyn belläpdir. Eýem şunyň özüniň dörejilikde nähile hopbat bilen ýazylýanlygyny, döredilýänligini Mämmet aganyň aňyrýany bilen bilýänligini aýtýar. Dürli döwürlerde neşir bolan makalalaryň üstü bilen tinetýän bolyn. Anelerde ağa baýfam, Bayram Jütdüýfem, Berdenazar Hudaýnazarow, Atamrat Atabaýfam, biz Mämmet Seýidowyň şägirdi diýen adamlaryň özi, halipalaryň özi. Ulu derejä ýeten adamlar, Türkmenistanyň halk ýazyjylary, magtymly bayram eýeleri bolan beýik şahsiýetleri urulupdyr. Diýmek Mämmet Seýidowyň şeýle ýetişdiren şonuň ýaly beýik şahsiýetleri, özüniň tünnäläp döreden eserleri ýaly biziň milli edebiýatymyzyň büýüsonjyny urly. Ona şu Türkmen diline ýazylan ýaly diýdikde Mämmet agaň terjimelerini Tarih yapraklar diýip odan şu Resul Gamdatyň goşgusy ak damjalar şagalarda bollurap alasmandan eýildiýdine iňip dur. Sarılan yapraklar üşäp galdyrap aram ballagyndan tänip dur. Şulap gelýär güýdüň şemali giýýär howllara süýzedin bolap sar yapraklary sürmal ýaly alıp barya köçämizden howalap üstlerinden agras ädimler basyp geçýär diňlän oklar hezretin nenen edip unuttuk ha adamlar şol yapraklaň düýnkü beren eşretin yaprak çykar o yapraklaň deregine öwsenine ýene bahar şemali ýöne men göwnüme meniň ýüregime tebigatda hiç adalet ýok ýaly. İlkinci nowatda bir terjimesilik sunuwatyna da aýratyn bir zihin ukywan gerekde. Teýäbi terjime edýän şahyrlaň eserini bir şoň derejesinde öz diline ýazan derejesinde terjime etmek üçin bir şoňky ýarrak zihinim gerekde. Onuň ne şoň synym bir öz zihininiň madama taplap durmaly. Özüň dörejilik bilen içkin bir gyzyklanýan adam bolmaly, ýygyderli döredýän adam bolmaly. Ana şonu Mämmet agaň hyýaly terjime eserlerini döredýän bolýar. Indi häzirki döwürde mehriban arkadagymyz, hormatly prezidentimiz şu söz sunugatynyň işgärlerini, milli sunugatymyzyň ösmegi üçin çäkde mümkinçilikler döredýär. Milli terjimeçilik sunugatymyzy ösdürmekde hemem halipa şägirtlik ýörelgesine giň ýollar açyp, dünýä edebiýaty bilen tanışmaga, giň ýollar açýan gahrman arkadagymyzyň çäksiz uly mümkinçilikler üçin alkyşlarymyz çäksiz. Hormatly prezidentimize jan saglyk
uzak ömür alyp barýan beýik işlerini, üstünlikler ýar bolsa. Hormatly prezidentimizin gahrman arka dagymyzyň bilent başy aman bolsun, jan sag ömrü uzak bolsun. Men Ahal welaýatynyň Akbuda etranyň 10-njy orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Mämmet Seýidow. Her bir halkyň edebiýaty bir beýik imaratdyr. Şol imarat hem şol halkyň ýazyjydyr, şahyrlary öz gezegine bir mertebe beýgeltýändir. Dünýäniň ýüzünde bir-birinden beýik imaratlardan ibarat bolan edebiýat şahrytlary emele gelýär. Biziň edebiýatymyzda hem edil şonuň ýaly öz gezegine özüniň ajaýyp dörejiligi bilen edebiýatymyzy bir mertebe beýgelden bir näçe ýazyjydyr, şahyrlarymyz bar. Mämmet Seýidowyň terjime işleri diýilende ilki bilen beýik rus şahyry Aleksandr Sergeyewich Pushkindan eden terjimeler düşer. Mämmet Seýidow özüniň terjime işlerini eseri ütgötmeden Türkmen diline geçirmekligi başarmagyndadyr. Pushkin'in ädikçi bahasyndan bir bölük. Bu şogry Mämmet Seýidow şu görnüşde terjime edipdir. Bir mahal ädikçi surata garap, görkezipdir köwşünden näki ýalňyşyn bu söz hudojnigyň göwnüne ýarap, düdedeni ýene götürüp başyn diýipdir, ýüzüde gyşygyrak birýän. Çakdan aşa açyk dälmi göwsü dot, saklapdyr apelios halis çydaman, ädikden ýokary geçme göwsü dot. Görüşmede ýaly Mämmet Seýidowyň terjimesi bilen Pushkin'in şygyry bir-biriniň hiç il ütgötmeden Türkmen diline geçirmekligi başardyr. Pushkin'in Yevgeni Onegin romany görnüş taýdan ören çylşyryny döredilen eserdir. Ýazyjy Atajan Tagan Garagym jurnalynyň şygyryet bölüminde Mämmet Seýidowyň ýolbaşçylyk eden döwründe özüniň rubaglaryny eltipdir. Şol gün halipamyz Atajan Tagan maňa ören beýik adam ýatlaýaňyz, ören sogap ýeşetýäňiz diýipdi. Bu edilýän işler hormatly arkadaşymyzyň edebiýatymyza we sungatymyza gönükdirilen siýasatynyň daatly mewelerdir. Biz ýaş terjimeçilere halipalar bilen işleşmek üçin, olaryň geçen ustatlyk ýollaryny öwrenmegimiz üçin şunuň ýaly uly şertler döredip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýar. Goý hormatly prezidentimiziň jan sag, baş belent bolsun. Darın mukamy. Eşidýärmiň oğudyşyny şamrat, gün matarda gün bireýän batypdyr. Görýärmisin, gymylly ýok köçede ikimizden özgüleri yatıpdyr. Gurrun edip otyrsyň sen gaşymda, dutaryň sypala ýar gollaryň, sen henidem öňkü juwan ýaşyňda, senle meniň saçymyň ak gıllaryň. Ýogsa biziň ikimiz hem ýaşatdyk, dostum, ömür beýanyňa garagyn. Ýok, biz seni hiç garratman ýaşatdyk, parhy köpdir wagt bilen ýüregiň. Gözleriňde görýärin men her sapar, ikimizi dünýä beren obany. İnsan doğduk mekanından güýç tapar, ömür boyu men şol oban gurbany. Öten tomuz bardım durun iýiline, ýadyňdamy, ýadyňdamy bir zaman ilki gedek agajatyň biline atlanyp bir ýerde çapypdyk herýan. Bu meýdanyny oýnapdyk biz aýterek, aşağıny ak yıldızlı asmanyň aýlanyň daşyna ençeme gedek müň ýeri gädilen gadim galanyň. Üýşüp aýdym aýdardyk kämahallar, aýlyk iýje oň düýbünde oturup, şonny ilki ýaprak çykan nahallar o tüýrini süýji meýwe getirip. Somolup dur gala çykarman sesün, habar gassam maňa jogap beren ok. Diýdim, aýyt gala, sen näme üçin öz ogluňy, öz balaňy göreň ok. Müňde bir tupany geçirip başdan, müň bir aýralygyň zeherin dadan, özüne gelinlik ýuwaş-ýuwaşdan göýäşeýli seda çykdy galadan. Garaşyp otyryn şunça ýylbäri, gelir diýip şol seçilen jüýjeler, gelir ýerde gelmediňiz ezizlem, garaşdym ençeme aýlyk iýjeler. Balasyndan aýry düşen enäniň, aýyt sen diline neneň söz geler, dogrudur ol, boş bolmady kujagym, siziň deregiňize gelli özgöler. Aýdyşydek şahyr berdi nazaryň, olar diňe eýiledi öz ýerin, olar siziň ornuňyzy tutanok,
şonun üçin ýoluňyzda gözlerim. Nerelerde otlap, suwlap ýörsiňiz, bir ýerleri düşärsiňiz az oglum, soňky ýyllar göremokly men ony hany şol sadanna şakannaz oglum. Bu soraga sallap gamgyn başymy, eligimi oýnap boldum müftela, ýokmudur olinni, ýokmudur diýip ak çekip ıngranny kadymy kala. Ýok, ol gelmez, ak çekmesen biderek, onu gaýdyp görmez ýaly gizledim. Kimin sesi, bünähili doň ýürek, görjek bolup töwerümi gözledim. Ah sen midin asıl cellat tebigat, görläp duran haýpy gelmän ol jana, ýöne saňa aýtjak bir zat tebigat, bir sen dälsiň ömür berýän insany. Ağlama sen, goý sesiňi jan galam, men eşitmek islemeýän nalaňy, on haseret kökregimde getirdim, şol salanna, şol şakannaz balaňy. Kadym gala göz ýaşyny süpürüp, demin agra salyp yerinden turdy, onuň ýygyrt diýwarlaryndan hewesim gurultay ýanglanny durdy. Ağaň ata şaglynyň duwluny, dur eken 12 ýyl çalan dutaryň, baktygymça onuň perdelerine, gözeňime geldi ene diýdaryň. Çeper elle nagyşlanan kädesi, ömür ýoluň beýan edýän kitapdy, onu bir çak 10 ýaşlyja sadanna, pürli ussa sowgat diýip ýasapdy. 16 ýyl el degmedik goşatar, öz-özünden tutdy şirin mukama, hiyalyma alyp gitdi hoşawaz, mehriban obama dogduk mekany. Mämmet Seýidow halipa ameliyatlarymyzda bu zatlaryň ähliň sakalynda gahrman arkadamyz boldy. Mektep bolup, şu ýylyň 14 fevralynda arkadamy jemgyçilik guramalarynyň idara binasynda döwürlük işgärlerini duşupdy da. Şol duş tarih waka. Gat tarih wakada, ýatdan çykmajak tarih waka dogrydy. Şonda ýa-ki diýişiňiz ýar Qur'anlar edýdi. Kerim Qur'an Nefesow, Mämmet Seýidow, Aşyrbert Kurşýaly halipalarymyz ýatlatdy. Bu ýa-ki halipalar ýatlamak bilen gözel paýtagtynyň gözelýärinde şol halipalarymyň ýadygarlyklaryny oturdurmagy. Hurmatly prezidentimiziň özü bir ýazgyçy da, şahyr da. Şoň üçin biziň ykbalymyzyň şeýle arkadagy döwür gafat gelenden özünden ulu bir gymmatlyk bar. Hormatly prezidentimiz şol bir seýilge habaranda ýaşlygyny ýatlatdy. Ol ýörüňden görüldi. Ha, gördüm. Suratlarda da bir ulu many bar da. Bir geçenni ýaşlygyny ýatlamanyň özü ýan bir ruhlanmak da şol. Ruh başlaýar. Ha. Ondan ýene de bir zat hormatly prezidentimiziň ýadyýan eserlerinde de Türkmeniň gymmatlyklary bar. Gymmatlyklary. Eser diýmegine gödergenje ýene köp wagt geçmedik Habarlaşmak. Täze Türkmen alabaý kitaby hemde täze goşgusy, Türkmen alabaýyna goşgusy halkymyza gowuşdy hemde bilen ruh goşdy. Şol kitabyny hormatly prezidentimiz men şeýle belledim ony. Bir zat hakynda biz aýdýar. Ine meselen alabaý bolsa alabaý hakynda, akan bolsa akan hakynda aýdýar biz. Haly bolsa haly hakynda. Emma hormatly prezidentimiz alabaý agzamak bilen töwerekliň alýar. O ýerde bir şeýle näýle rewayetler getirýär. Ondan alabaýyňam, akanyňam Türkmeni şeýle rakipdiň belli. Türkmeniň bir gapysyny, malyny gorýan alabaý da
Upalı dostu da. Yupalı dostu da. Sodatlar kımmatlıklarını hormatlı prezidentimiz ağlaya. Sodatların özünde de Türkmen olmak vardı. Barlardan bar eylep bilyen, yurdunu, vatanını, vatan derecesine getiriyen, son yalan dünya tanıdırılyen, nehran arkadağımızın canlı oldu. Yani yakınında payitahtımın oğul kent mehmanxanasında Qarası döwletler, arkadaşların döwlet yoldaşlarının bir gengeşi maslahatı oldu da. Yani şu taýda arkadağımda berilen medal, yani değişini diýer bize, ulur, yani görüllü bolup durýar da. Hormatly prezidentimizin dünya cemiyetçiliğine, dünyanın yurtlarının birek bilen düşünsüp bilsine, son yalan bağlansıp bilsine, onu koşunduğunu bellediler de. Sebebi hormatly prezidentimiz kahraman arkadaşımız yurtlar bilen özünün arasındaki gatnaşygy hemise ýokary derece koýmagy özüne müwessabiliýete. Sebebi yol geçirýär, birek geçýän ýollar onu aýdyp durda. Men ýadyma düşürýän 7-nji ýylda da Owan Respublikasyna gitdik de. Şonu hormatly prezidentimiz özünün insan perwerliginiň bir nişanyny görkezip, şolara kömek uğratdy da. Biz şonu äkitdik. Şo ýerde bir hepdelep bolup geldik de. Häzirem hormatly prezidentimiz şo ýerde mektep gurmaly bolsa, ketelhana gurmaly bolsa, özünün kömegini berip durýar. Garasta döwletiň arkalaşygyna hormatly prezidentimiziň meselelerde durup geçdi de. Hemem şu 41-45-nji ýyllaryndaky ýeňsiň 75 ýyllygy dowrusynda da hormatly prezidentimiz şo ýerde durup geçdi. Sebebi ol ýeňis, ol söwüş ählimize degişli bolup durdy. Hormatly prezidentimizin öz atasam şu beýik watançylyk bolsun görüşdi. Bizim özümizi agdamyzda da babamym ýok. Beyliksem ýok, hemmesem gitdiler de. Şoň üçin şo ýerde şol 75 ýyllygyňam ul tawarly bilen bellenjekdigini bellemäge özüniň goşant goşakdygyna hormatly prezidentimiz şo ýerde aýtdy. Hawlady. Ondan komşu döwletler bilen gatnaşyk dogrusunda da. Dünýä bilen Birleşen Milletler Guramasy bilen özüniň şeýle gatnaşygyny şeýle ykjamdygyny asnaşykly alyp barýanlygyny belli. Hormatly prezidentimiziň kahraman arkadaşymyzyň köňlüniň reýhanlygy barşýardy. Hormatly prezidentimiziň döwranynyň razy bolmagy mümkin. Onu da şahir bolup. Aň aýlaw akyllan, kudratly güýç akymdan, habar alyp aslyndan ýakyn bolan daşlar hey. Cemlikde şöhrat şanlyk, mehirde jana janlyk. Bu neneňde juwanlyk, udap barýan ýaşlar hey. Küýt ötdügün gelmäni, alçaşgyn sürmäni. Bildim şu gün gülmäni. Ýazylandyr gaşlar hey. Günnün görkü kemaly, nurlar ýene jemaly. Öwten erkin semala. Tolkunatýan saçlar hey. Ömrüň ýady pasyllar, şygryň ýegimi hasyllar. Ýylgyr, gözlerim ýylgyr. Tüýjäp baýdýan ýaşlar hey. Döwrüm tıllat eçeň, başta merdin gerçeň, bardyr altyn gelçeň, buýtançlydyr başlar hey. Hormatly prezidentimiziň kahraman arkadaşymyzyň ömrü dokumental alyp barýan beýik işlerine, ägir diýişlerine ulsynykları, arzu edýän rewaçlyklar hormatly prezidentimize hemise ýar boldy.